Türkiýanyň Aşgabatyň üzülenmesi esasında Türkmenistanlylar üçin wiza düzgünlüğünü girizmeginden soň Türkmen raýatları wizany almak üçin sorulýan resmi namalara $225, gara bazaryň narhy boýunça 4000 manat, resmi alys-salys kursu boýunça 787 manat möçberinde maliýe çykarmaly bolarlar. Bu arada Türkmen raýatları üçin Türkiýe döwletine wiza almak hyzmatyny hödürläp baslan Gateway International firmasynyň Aşgabatdaky idarasyna şahsy ýagdaýda barp maglumat toplan çeşmelerimiziň biri gurrun berdi. Firmanyň resmi web sahypasyna görä araç firma meselem Türkiýe syýahatçylyk wizasyny almak üçin Türkmen raýatlaryndan 15 töwerege resmi nama talap edýär. Emma munuň bilen bagly tölegleri äsgär etmeýär. Azatlyň goşmaçy maglumat almak üçin firmanyň görkezden telefon belgisini 21-nji sentýabrda eden dowamly jaňlary jogapsyz galdy. Emma ýurdun içindäki çeşmelerimiziň biri firmanyň paýtagtdaky idarasyna barp syýahatçylyk wizasyny almagyň tertibini öwrenmegi başardy. Türkiýe wiza almagyň juda gymmaty düşýäktigi belli boldy. Wiza almak baradaky ýüzlenmäni türk häkimetleriniň seljermesi üçin $85 sorulýar. Hökmany saglyk ähtiýaçlanýarsy üçin $65 çykarmaly. Firma hem öz hyzmatlar üçin $80 bermeli. Jemi $225 bolýar. Diýip Aşgabatdaky çeşmelerimiziň biri gurrun berdi. Howpsuzlyk aladylary sebäpli anonimlik şertinde maglumat berýän çeşmämiz resmi töleglerden gaýry sorulýan resmi namalary wagtynda almak üçin degişli ýerli edaralaryň para soraýandygyny hem aýtdy. Ol wiza ýüzlenmesi we beýlik resmi namalar bilen birlikde raýatyň biletiniň we galjyk mihmanhanasynyň bronuny hem hödürlemelidigini sözüne goşdy. Sol bir wagtda hökümetçi türkmen nesirleri talap edilen resmi namalaryň tapşyrylmagynyň wiza beriljakdigini kipillendirmeýändigini, ýüzlenme wagtynda gizliktirilen ýa deret edilen halatynda wiza ýa-da hyzmat tölegleriniň ýzyna gaýtarylmaýandygyny duýdurýarlar. Ýa-da şu aýyň başynda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi köpçülikliň habar seriýetleri üçin beýanat çap edip, Türkmen tarapynyň Türkiýeden öz raýatlaryna dürli görnüşli wiza düzgünleriniň girdilmegini sorandygyny ma'lum etdi. Munuň netijesinde Prezident Recep Tayyip Erdoğanyň 13-nji sentýabrda gol çeken degişli karary esasında Türkmenistanyň raýatlary üçin 30 gün möhletlik wizasyz syýahat düzgünü ýatyryldy. Türkmenistanyň Daşary syýasat idarasy Türkmen tarapynyň haýysyny Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýe Respublikasynda bolmaklary bilen bagly düzgünleri kämilleşdirmek we ulgamlaýan esasda alyp barmak maksady bilen diýip esaslandyrdy. Ýönetimçiler Türkmenistanyň Türkiýe döwletinden eden haýysyny öz raýatlarynyň halkary hereketini mundan beýlekde çäklendirmek synansygy bilen baglanşdyrýarlar. Galy bersede Türkmenistanyň ýüzlenmesinden soň Türk häkimetleri Türkiýede bir kanun ýaşaýan Türkmenistanlylary saklap, gysga wagtyň içinde deport edip başlady. Azatlyň ýurdun içindäki ygtybarly çeşmesi soňky hepdeleriň dowamında Türkiýeden deportasiýa edilen ýüzlerçe türkmen raýatynyň charter uçurlary bilen getirilendigini aýtdy. Bu ýagdaý Türkiýede bir kanun ýagdaýda galan türkmen migrantlarynyň çykalgy gözläp, başga ýurtlara gitmek üçin gysdagly tagala edip başlamagyna hem sebäp boldy. Türkiýanyň migrasiýa gullugy ýurtda 200 000-den hem aşy Türkmenistanynyň kanuny esasda ýaşaýandygyny aýdýar. Ýöne garasyz çeşmeler hakyky sanlaryň bir näçe etse köpdigini belliýärler. Munuň esasy sebäpleriniň biri hem Türkmenistanyň daşary ýurtdaky wekilhanalarynyň raýatlarynyň pasportlaryny täzeläp bermeýändigi bilen bagly.